Mary vilayetinde howpsuzlyk çäreleri güýçlendirilip gözegçilikler berkedi. Mary şäheriniň esasy köçeleriniň uğrunda we köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň gireliglerinde howpsuzlyk işgärleri ýerleşdirildi. Şeýle-de iýunyň 16-syndan 17-sine geçen giýje giň gerimli arasaçylyk işleri geçirildi. Bu başaýlyklar prezident Serdar Berdimuhammedowyň we onuň kakasy Gurbangulynyň sebite etmegine garaşylýan saparyna görülýän taýýarlyklar bilen baglanyşykly. Bu barada Azatlyk Radiosynyň habarçysy Mardan habar berdi. Gözegçilikler öňkü gezekleri bilen deňişdirilende hasda berkedi. Ýerdenden bäri säher ýaşaýjylarynyň aglabysy öýlerinden çykmaly däl, penjerelerini açmaly däl. Esasan da merkezi köçelere has güýçli gözegçilik edilip, her jaýyň girelisinde 50 raýatçyly bir organ işgär dur. Hiç bir adam öýünden çykyp bilmeýär. Ýysy diýen adamlar ýygyny öýüne gaýtarylýar. Sähere barýan ähli ýollar ýapyk. Dip yerli ýaşaýjy anonimlik şertinde 17-nji iýunda habarçymyda gurrun berdi. Berk gödöwçiligi üpçün etmek maksady bilen Lewap vilayetyndan Mara polisiýa işgärleri hem getirildi. Prezident Lewap'a sapar edende Mardan polisiýa işgärlerini alyp gidipdiler. Indi aňyrdan bu ýere getirýärler diýip efirde adynyň tutulmazlygyny soran polisiýa işgäri aýtdy. Yerli kanun goraýjy edaralaryň bir näçe işgäriniň anonimlik şertinde habarçymyda aýtmagyna görä gödöwçiliklerin güýçlendirilmegi prezidentiň we onuň kakasynyň Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedowyň 17-nji iýunda Mara etmegine garaşylýan sapary bilen baglanyşykly. Bu gedek döwlet baş tutanynyň iki bolup gelýänligi, ýagny onuň kakasy öňkü prezident Gurbanguly Berdimuhammedow bilen gelýänligi aýdylýar. Ýöne bizde Türkmenawatda adatça bolşýary tapar amala aşýança olaryň geljegi ýa gelmejektigi, birimi ýa-da iki bolup geljektigi anyk belli bolmaýar. Dip kanun goraýjy aýtdy. Sapara görülýän taýýarlyklaryň çäginde 16-njy iýunda giýje giň gerimli arasaçylyk işleri hem geçirildi. Mary vilayetiniň aeroportundan iki gapdala uğur alýan iki köçe dollugyna diýen ýaly süpürilip ýuwuldy. Bu köçeleriň biri aeroportun golaýyndan Hoca Abdullah gonamçylygyna gidýän ýoldan Vekil Bazar etrawynyň täze durmuş geňeşligine barýar. Bu köçäni ýuwup arasalamak işleri iýunyň 16-syndan 17-sine geçen giýje daňdana çenli dowam etdi. Ýoluň hatardan çykan ýerleri awatlandy. Bu berk taýýarlyklar prezidentiň täze durmuş geňeşligindäki buğdoý meýdanlaryna baryp görmegine garaşylýandygy bilen baglanyşykly diýip kanun goraýjy edaradaky çeşmämiz belledi. Giýjesi bilen ýuwulup arasalanan köçeleriň ikincisi aeroportdan gaýdýan Molanepes köçesinden başlap tä vilayetiň baş mescidine çenli aralygy öz içine alýar. Köçäniň uğrundaky ışıklandyrış çyralary bejerildi. Baş mescidde işleýän işgärleri şol sanda mollalary ýatymlaýyn alyp galyp olary azyk bilen üpçün etdiler. Bu işler häkimlik tarapyndan guramalaşdyryldy. Prezidentiň baş mescidde sadaka bermegine garaşylýar diýip çeşmämiz belledi. Bu aralykda habarçymyzyň 17-nji iýunda öýlen sagat 3 töwereginde beren maglumatyna görä mescidde sadaka berildi. Ýöne habarçymyda bu barada häzirlikçe goşmaça maglumat almak başartmady. 17-nji iýunda ýerden polisiýa işgärleri şähere giren awtolog sürüjileriniň tas ählisini saklap arkada gelýär şäherde ulog sürmek bolanok diýip olaryň uloglaryny ýol polisiýasynyň awtodurolgasyna alyp gitdiler. Polisiýa 17-nji iýunda şäherde ulog sürmeli däldigi barada öňünden duýduruş bermedi. Köp adam siz bizi bir gün öňünden habarly etseňiz bolmaýarmy? Biz häzir ulog duralgada duran üçin her günne 50 manat tölemeli bolýarys. Siz öňünden aýdan bolsaňyz biz öýden çykman oturardyk. Siz bizi diňe berge sokýaňyz diýdi we baş mescidiň daşyna gitdigiçe köp adam ýüşdi. Polisiýa bu adamlary köşeşdirmek üçin Rasyada polisiýa bölüme çykyp resmi namalary alan adamlaryň dokumentlerini ýyzyna berenidi we olary şäheriň ýol polisiýasyna ýiberdi. Adamlar ananyp gitdiler, ýöne olaryň hiç biriniň sürüjilik şahadatnamasy we ulogy ýyzyna gaýtarylyp berilmedi. Dip marly sürüjileriň biri anonimlik şertinde gurrun berdi. Bu sapar we oňa görülýän taýýarlyklar barada adatça bolşýaly ne türkmen häkimetleri ne de media serişdeleri resmi derejede habar berýärler. Şol sebäpli bu saparyň amala aşjakdygy ýa aşmajakdygy, şeýle-de anyk kimiň ýa-da kimleriň sebite geljektigi soňky pursada çenli nämälim bolup galýar. Marynyň häkimetleri bu taýýarlyk çärelerini tas 10 gün ozal başladylar. Habarçylarmy 9
9-njy iýunda başlanan taýýarlyklaryň çäginde köçelerde giň gerimli araçsaçylyk we awatlaýyş işleriniň geçirilýändigine, ýollaryň süpürilip ýuwulýandygyna, haşal otlaryň çapylýandygyna, ýol belgileriniň käbir jaýlaryň üçekleriniň, derwedeleriň we hayatlaryň renklenýändigine habar beripdiler. Ýöne 15-nji iýunda Daňdan Mary welaýatynda turan güýçli ýel görülen taýýarlyklary puja çykardy. Habarçylarymyz jaýlaryň, dukanlaryň üçeklerindäki örtükleriň gopandygyny aýdyp, öňkü taýýarlyklardan zat galmandygyny habar beripdiler. Mary şäheriniň köçelerindäki bannerler, plakatlar ýykylyp köçede ýatyr. Ýel köçeşenden soň jemaat hojalygyna değişli idaralaryň işgärleri täzeden araçsaçylyk işlerini geçirip başladylar. Köçelerdäki svetoforlar, arça agaçlary ýuwulýar. Ähli idara kärhanalar, dukanlar we bazarlar ýowar geçirýär. Hamana tutuş şäher boýunça ýowar yglan edilen ýaly. Bu işlere welaýat häkimliginiň işgärleri gödökçülük edýärler diýip habarçymyz gurrun beripdi. Türkmenistana haç ziýaratynyň töweregine para peşkeş aladalarynyň arasyna Türkmenistanly musulmanlar hacı taýýarlyk görýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy bu ýyl ýurt boýunça haç ziýaratyna uruduljak adamlaryň anyk sanynyň heniz takyk däldigini, ýöne her welaýetden 150 töweregi adamyň Saudi Arabistanyna urudulmagyna garaşlýanlygyny habar berýär. Ýöne habarçymyz haja dalaşgärlerden $3,000–3,500 aralygyna tölew talap edilýändigini aýdýar. Ikinji habarçymyz bilen gurrundaş bolan haç ziýaratyna dalaşgär bir Türkmenistanly şu ýyl haç ziýaratyna her welaýetden sähelçi adamyň gitmegine ruhsat berilýändigini, ýöne ziýaraty dalaşgärleriň sanyna goşulmak üçin din resmiýetleriniň araçlaryň üstü bilen özünden ilki $3,000 sonra $4-5,000 möçbürine tölew soranlygyny gurrun berdi. Hökümetçi Türkmen portalyna.com neşri aprel aýynda Saudi Arabistanynyň bu ýyl Türkmenistana 2083 haç kwotasyny berenligini habar berdi. Türkmenistanyň hökümeti her ýyl döwlet goldawy bilen 160-180 töwereg ziýaratçyny Saudi Arabistanyna haç ziýaratyna uradýar. Adatça haç mevsiminiň öň ýany Türkmenistanyň prezidenti ýörüýti buýrugy gol çekip Türkmen howa ýollary kampaniýasyna Saudi Arabistanyna gitjek ziýaratçylary mowut uçar gatny bilen öpçün etmegi tapşyrýar. Ýöne geçen ýyllardan tapawutlukda bu ýyl döwlet medeniýeti prezidentiň bu wagtdaky buýrugyny heniz çap etmedi. Galy berse-de Türkmenistana haç ziýaratynyň guramaçylygynyň töweregine para bermek türkmen hajylarynyň ziýaratyna kölege salýar. Türkmenistanyň döwlet telewizionyasy 2019-njy ýylyň sentýabryna Mekke we Medine ziýaraty edýän raýatlaryň käbirinden aýratyn uly möçberde para almakda aýplanýan resmiýleri görkezdi. Döwlet mediýasy Türkmenistanyň müftisiniň müdiriýetiniň hemde Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň din guramalary bilen işleşmek bölüminiň 3 hünärmeniň wezipe ýaýarlyklarynyň öz gara nefsleri üçin peýdalanmak we haç ziýaratyna dalaşgärlerden para almakda aýplanýanyny habar berdi. Resmi habarda aýdylmagyna görä Türkmenistanyň baş prokuraturasy derňewler netijesinde 2018-nji ýylyň sentýabr aýyndan 2019-njy ýylyň iýul aýy aralygyna ýol berilen haç para horlugynyň üstüniň açylanyny habar berdi. Döwlet telewizionyasy şonda elleri gandaly resmiýleri tob edýän görnüşde görkezdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy haç ziýaratynyň töweregine para bermek aýyplamalary bilen bagly ýagdaýlar boýunça ýygyderli habar berip gelýär. Ýa-ni ýakyna habarçymyz bilen gurrundaş bolan uly ýaşy bir Türkmenistanly özüniň 2000-nji ýyldan bäri haç nowatyna ýazylýanlygyny, ýöne 20 ýyldan gowrak wagt bäri öz nowatynyň ýetmeýänligini gurrun berdi. Eger men para berip biriniň nowatyny alsam, meniň haç togabym puç bolar. Meniň nowatym hinizem ýetenok. Men bu ýyl hem haç ziýaratyna gidip bilmejekdigime gynannym diýip Türkmenistanly dindar Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow özüniň daşary ýurtlara amalaşyryň ilkinji resmi däl saparynyň çägine 1-2 ýylyna mukaddes Mekke we Medine şäherlerini ziýarat etdi. Islam inanchyna part hasaplanýan haç ziýaraty musulmanlaryň aý seni namatynyň 12-nji aýynyň, ýagny Zülhicce aýynyň ilkinji 10 günlüginde amalaşyrylýar. Bu ýyl haç mevsimi 7-nji ýyl 12-nji ýyl aralygyna gabat gelýär. Haç mevsiminiň 3-nji gününde musulmanlar Gurban bayramyny belleýär. Saudi Arabistany haç ziýaratyny istek bildirýän adamlar üçin her ýurdun musulman ilatyna laýyklykda ýörüýti kwota hödürleýär. Saudi häkimetleri bu ýyl özleriniň 1 million töwereg ziýaratçyny kabul edip biljekdiklerini elan etdiler. 2017-2018-nji ýyllarda guruply hojuluklar köp para pul hödürläp haja gitdiler. Ýyly-ýylyna her ýyl giden adamlar boldy.
diýip 20 ýyldan gowrak wagt bäri haç nowbatyna ýazylýan Türkmenistanly gurrun berýär. Türkmenleriň arasyna haç ziýaratyna amala aşyran adamlar aýratyn syýlaw hormaty münasip hasaplanýar. Ýöne mukaddes ziýaratyň töwregine para peşkeş dinarlary alada goýýar. Bu ýyl haja gitmek üçin 4-5 miň dollar pul berjeklerim tapylypdyr. Men razylaşman ýyzyma gaýtdym. Bu ýyl ýene para puly ýokurlandyrypdyrlar. Päk ýürekden eden arzuw dilegim puç boljak. Halal zat galmandyr bu dünýede diýip Türkmenistanly musulman anonim şertlerde Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berýär. Aşgabatda ýene-de ýaşaýyş çaýlarynda suwup çünçüligi köpçüliklen ketildi. Şäher merkezindäki gur ýyratly etraplaryň ýaşaýjylary 2 gün töweregi suw bilen ýygydirilip için edilmedi. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylary bu barada 16-njy iýundan bäri habar berýärler. Paýtagtyň merkezindäki parahat etrapçylarynda 15-nji iýundan 16-njy iýuna geçen giýje suw bolmandyr. Soň ýerden onda 2 sagada golay wagtlap suw berilipdir we ýene ketilipdir. Indi suw ýok, düşnüksiz bir zat bolup geçýär. Zapaslar guturup barýar, çüýşülere gaplanan agyz suw bar, emma hujuluk derurlukları üçin suw ýok. Diýip habarçylarymyzyň biri şol gün ortan habar berdi. Ol parahat etrapçylarynyň birinde golay töwerekler aýlanyp görenligini ýöne hiç ýerde suw daşaýjy awtoglaryň hem göze ilmänligini we adatça bolşaly suwun gelmegine garaşyp duran adamlaryň ýokdugyny habar berdi. Daşarda oturan goňsular hem suwun getirilmändigini aýtdylar. Dip habarçyma da aýtdy, şol aralykda başga bir habarçy 11-nji etrapçyda şeýle hem parahat etrapçylarynda suw çünçüligi ulgamynyň kesilenligini habar berdi. Käbirleriň 16-njy iýunyň ýer sagatlarynyň märi suw ýok. Beýleklerde öten akşamdan märi suw ýok. Dispetcher hyzmatlary telefon jaňlaryna jogap berenok. Öýümde gysga wagtlyk suw berdiler. Ýöne ol hapady. Indi suw asla ýok. Dip habarçy 16-njy iýunda gün ortan gurrun berdi. Habarçylaryň söýlerine görä 30-njy etrapçyda we şäheriň gün batyryndaky etraplarynda hem suw bolmandyr. Ýöne Hitrovka diýilip adlandyrylýan etrabyň ýaşaýyş jaýlaryna suw berilipdir. Şol güniň akşamy habarçylar suw çünçüligindäki kemçiligiň sebäbiniň änewde tapylanlygyny şähere suw getirýän esasy turbanyň ýarlandygyny habar berdiler. Bejeriş işleri bütün gün dowam edipdir. Käbir etraplaryň suw çünçüligi 16-njy iýunda giýje akşam sagat 23 töwereginde dikilden bolsa beýleki etraplaryň ýaşaýjylarynyň öýlerine suw 17-nji iýunda ýerden berilipdir. Suw ýer sagat 8 töwerege berildi. Onuň rengi garady, içinde çäge bardy. Suwdan palçyň we motor ýagynyň ýysini meňzes ýysgelýärdi. Onuň içinde ýagyň özüniň de bolmagy mümkin. Onu gapdy galýan izlerden görmek mümkindi. Turbolar hinizm ýuwulýar we hapy suwuň muktary pitilýänçä, arasy we ýysy suw gelýänçä onu aktarmaly bolar. Biz suwu kanalizasiýa aktarýarys. Diýip Azatlyň habarçysy 17-nji iýunda gurrun berdi. Bir näçe sagatdan soň habarçy suwun hiliniň birnäme gowulaşanlygyny habar berdi. Onuň ugradan suratlarynda suwda hinizm çäge garyndasynyň bardygy ýöne suwun biraz duralanlygy görünýär. Bu aralykda suw çünçüligi täzeden dikirlenden soň Aşgabatyň dürli ýerlerinde suwun hili tapawutlandy. Käbir etraplarda arasy suw berilipdir. Emma habarçylaryň söýlerine görä käbir ýerlerde suw asla berilmändir. Hususan da 17-nji iýunda 11-nji etrapçyda günüň 1-nji ýarymynda ähli öýlerde suw bolmandyr. Mysal üçin Oğuzhan köçesinde 14/1 we 14/2-de hinidem suw ýok. Suw öňün 15-nji iýunda ketildi. Awariýa bolmadan ozal hem bu ýerde suw günaşadan berilýärdi. Bu Sowetkiýa merkeziniň golaýynda ýerleşýär. Ol köp ýyl bäri suw üçünçiliginde kynçylyk çekýär. Uly turbadaky kemçilikler bolmadan ozal onuň ähli suw üçünçilik ulgamy eleme deşip, turbalar agaç çeňekler bilen bejerilýär. Olary poslu deşiklere çümdürüp deşikleri ýapýarlar. Geçen ýyl ýerasty turbalaryň üstünden gurulan lüklaryň biri asfalt bilen örtüldi. Soňuny gaýtadan döwüp açmaly boldular. Diýip habarçymyz 17-nji iýunda ir sagat 11 töwereginde habar berdi. Onuň söýlerine görä ýerli ýaşaýjylar bu ýagdaýa gaty gaharlanýarlar we häkimetlerden suw çünçüligini tertibe salmagy çürük turbalary çalışmagy talap edýärler. Parahat ýediňiň täze etraplary bar bolan mümkinçilikler hasaba alınmadan we könülen ulgam çalışmadan 11-nji etrapçanyň suw turbalaryna biriktirildi. Her tomuz bir meňdeş ýagdaý ýüze çykýar. Awariýanyň nirede döräp biljegini hiç kim aýdyp bilmeýär. Bu diýipli bir problema.
diýip habar çaýdýar. Türkmen paýtagtynyň ýaşaýyş çaýlarynda tuğ biçinçiligi Tomsyň başyndan bäri hatam gowşady. Ýaşaýyş çaýlarynda tuğ giýjelerine ýygy-ýygydan ketilýär, gündizlerine gelýän tuğuň batyşy köplençi gowşak tuğuň hili bolsa pet bolýar. 8-nji ýylda ýurdun hökümeti tuğ biçinçiligi meselesine aralyp maslahatlaşdy. Döwlet medeniýetyne görä prezident Amaderyanyň we Garawum kanalynyň uğurlaryny gözden geçirmegi şeýle hem suwy süýjedici zawodlaryň gurulşygyna hem Hadar deňdinden Aşgabat şäherine suw getirmek mümkinçiligine garamagy tapşyrdy. Halkara guramalary dünýäniň beýleki ýurtlary bilen deňeşdirilende Türkmenistanda suw ýetmezçiliginiň has agyrdygyna emma şonuň bilen birlikde suwuň aşa sarp edilýänligine öňsü çekerler. Birleşen Milletler Guramatynyň adyk we uwa hojalygy edarasy 2021-nji ýylyň sentýabr aýynda çap eden hasawatynda Türkmenistanda suwuň karşılanmagynyň krizis derejesine ýetenligini ma'lum etdi. Şol bir wagtyň özünde de halkara guramatynyň hasawatynda yssyk howaly Türkmenistanyň ilatynyň agyz suwunyň ýetmezçiliginden kösenýänligi bellenýär.